Türkmenistanyň orta mekdeplerinde täze oku ýylynyň başlanmagyna bir aýdan hem az wagt galanda Aşgabatyň we Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň köpçülik ýerlerinde dilegçilik edýän we sadaka soraýan çağalar göz görtele köpeldi. Çağalaryň arasynda dürli önümleri satyp gadan çetmäge çalyşýanlar hem bar. Olaryň aglabasy özleriniň bu işlere baş goşmagynyň sebäbini mektebe öz başdak taýýarlyk görmäge mejbur bolýandygy bilen düşündirýär. Çağalar esasan adamlaryň köp bolýan ýerlerinde, şol sanda merkezlerinde, medeni seýilgählerde, abadadaky myhmanhanalaryň golaýynda dilegçilik edýärler. Käbir çağalar ownuk hajatxana kagydlaryny, çyg salfetkalary satmagy çalyşýarlar. Käbirler bolsa köwüş arasalap bermek ýaly hyzmatlary teklip edýärler diýip ýurdun Günbatar welaýatyndaky habarçymyz 2 awgustda aýtdy. Çağalaryň ençimesi özleriniň enatasynyň işsizdigine, käbiri yetimdigine aýdyp, täze oku ýyly üçin zerur bolan zatlary, şol sanda oku esbaplaryny we egin eşikleri özleri satyn almaly bolýandygyny we munyň üçin pul gerekdigini belleýär. Ýatlasak geçen hepde habarçylarymyz häzirki döwürde enatalaryň köpüsinde öz çağlarynyň 1 sentýabrda başlajak täze oku ýylyna taýýarlygyny berjäy etmek aladasynyň artýandygyny habar berdiler. Şonda olar bir çağany mektebe taýýarlamak üçin 1800 manat çemesi pul gerek bolýandygyny, munyň Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň kursuna göre 514 ABŞ dollaryna barabar bolýandygyny hem aýdypdylar. Türkmenbaşynyň köpçülik ýerleriniň şol sanda myhmanhanalarynyň resmileri çağalaryň gözgyny ýagdaýlaryna rehimleri gelip, olary gazançdan mahrum etmekden saklanýarlar we olara hiç zat diýmeýärler. Ofitserimiz bize ownuk sowda edip gazanç edýän çağalara degmezligi tapşyrdy. Ol, men döwlet gullukçysy bolup, alýan aýlygym çağalaryň mektep zerurlyklaryny üpçün etmäge ýetmeýär. Onsoň olaryň ýagdaýy hasda gözgyny, hiç bir ene atanyň günüň 35-40 gradus ysysynda öz çağalaryny dilekçilik, gazanç etmek üçin köçä keýpine göwermejekdigini bilýäris. Çağalar hakykatdan puly mätäç diýdi. Dip Türkmenbaşyly polisiýa işgäri aýtdy. Aşgabatda habarçymyz dilegçilik edýän we sadaka soraýan çağalara esasan Ilham seýilgähinde duş else bolýandygyny aýdýar. Olar 2-3 çağı bolup oturguşda oturup ýa-da gedelen çedip diýinjalýan raýatlaryň ýanyna gelýärler we olardan azy üçin pul soraýarlar. Çağalaryň käbiri enatasynyň ýokdugyny, käbiri olaryň işlemeýändigini ýa syrkawdygyny ýa-da türmede dugyny aýdýar diýip habarçymyz belledi. Ýagdaýlardan habarly çeşmelerimiz şeýle maşgallalaryň tas hiç birine döwlet tarapyndan maddi kömek berilmeýändigini aýdýarlar. Şeýle-de olar häzirki wagtda ýurtda işsizligiň iň derwäis meseledigini, ilatyň işe ukyplyk atlaklarynyň hünerini ýa-da ukybyna göre iş tapyp bilmeýändigini hem belleýärler. İş verijiler Türkmenistandaky krizis ýagdaýyndan peýdalanyp, adamlara az zähmet hakyny töleýärler. Olar adamlaryň zähmetinden näresmi peýdalanýarlar we olary sosial goruglar bilen üpçün etmeýärler. Adamlar günde 12-13 sagatlap agyr işlerde işledilýärler we olara munyň üçin 20 manat tölenýär. Zähmetkeşleriň hukuklaryny goramaly döwlet idaralary bu kanun bozmalara göz yumýarlar. Dip çeşmämiz aýtdy. Türkmenistanda 6 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady krizis we giň ýaýran işsizlik şeýle-de haritlaryň we hyzmatlaryň ýygyderli gymmatlamagy ýurtda el serýän, zivil dörýän, ogurluk we talaňçylyk edýän raýatlaryň şol sanda çağalaryň köpelmegine getirdi.